Bratok. Bäri meň ýerimdi daro. O nähili seň ýeriň o? Meň ýerim şu taý. Seň ýeriň bolsa bir zat goýup gitmeli men iýip içip otyryn ha. Men seň şeý diýjegiňi bildim. Şoň üçinem men bärde ine zubaşitsamy goýup gitdim. Gal gal gal. Ö! Nirä iýip barýaň? Näme boldy? Tur bäri meň ýerim. Men iýip O nähili seň ýeriň o bu taý? Nähili meň ýerim däl o bu taý? Ä men 15 minut ol şu taý zubaşitsamy goýup gitdim belläp gitdim o. Ä, men ýarym saat öňçä ine şu taý sakgyjymy goýup gitdim-dä. Agajyň gözleri öýtdüm. Ýöre. Kaçım, kaçım. Ýeme, ýeme. Ha. Bäsi meň ýerim. Bar başga ýere geç. O nähili seň ýeriň o? Meň ýerim. Men häli ýarym saat öňçä ine şu taýda sakgyjymy goýup gitdim. Meň ýerim. Ýa, kaçım, kaçım. Men seň şeý diýjegiňi bilýärdim-dä. Sebäbi şoň üçin men 2 sagat mundan öň öz oglanlarymy goýup gitdim. Çykyň.